Yurdumyzda giňden bellenýän şany sene Türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli Halkara Türkmen Alawa itler Assosiasiýasynyň toplumyna bayramçylyk ýagdaýy emele geldi. Bu ýerde yurdumyzyň medeniýet we sunugy dostlarynyň aýdym saly çykyşlary giňden ýaýlananyrly. Çykyşlarda berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne hormat prezidentimiz arkadaly Gahrman Serdanymyň ýol başlygyna hemde Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamynyň saýasynda amala asyrlayan äger türlü işler Türkmen alawaýynyň wasby beni teňlerde wasp edildi. Aýdym saly çykyşlardan soňra toplumyň şäherinde ýurdumynyň ähli welaýatlerinden Aşgabat we Arkadaş şäherlerinden milli amaly haşam şekilleniş sunuwatynyň eserleriniň fotosuratlaryň halk tenetçiliginiň neşr haly hemde heýkeltaraşlyk önümleriniň sergisi ýaýlananyrly. Sergide halkymyzyň milli baýlygy, dörejilik zekini öz beýany tapdy. Bunki dawratmajylaryň hataryna hökümet agdalary, mejlisiň, ministrlikleriň hemde pudoklaryň dolanýan edaralarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň, daşary ýurtlaryň we halkara guramalarynyň ýurdumyzdaky wekilhanalarynyň ýol başlary şeýlede Halkara Türkmen Alawa itler Assosiasiýasynyň agdalary, kinologlar, içinatlar, ugurdaş edaralaryň hünermenleri, köpçülikleriň habar beriş terişleriniň wekilleri bar. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň halkymyzyň milli mirasyny dünýäde wagt etmek we ony gorap saklamak boýunça başlangyçlary her wagtda hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdanymyň tarapyndan üstünlikli durmuş geçirilýär. Şunda alawaýlaryň tohumçylyk işini ösdürmek uğruna anyp balyan giňgerimli işler özüniň aýdyň beýany tapýar. Ahalteke bedewi Türkmen alawaýy awtasyýaly gaýtalanmajak tohumlardan halkamyz we ýynaýbaş tohumlarda iň gowy häsiýetleri terbiýelemek we kämilleşdirmek arkaly olaryň tohum aýratynlygyny häzirki güneçeni ütgöwsiz görnüşde ýetirmek başardylar. Her wagtda bu işler döwrüň talabyna laýyklykda dowam etdirilýär. Şunun bilen baglykda Türkmen alawaýynyň wepadarlyk, gaýdusuzlyk, anamdarlyk ýaly häsiýetleriniň kemale gelmeginde tejribe seçiçilere möhüm orny değişikligini bellemek gerek. Ýylyň Türkmen edermen alawaýatly halkara bäsçiniň we Türkmen alawaýyna başlanan dörejilik gözden geçirilişiniň jemlenmegi insanyň wepary dostlarynyň şanyna geçirilen bayramçylyk dawralarynyň ýata gazy wakalarynyň biri boldy. Syýnaş meýdançysyna bäsçiniň destakly tapgarlaryna saýlanylan ýurdumynyň dörli sewitlerinden iň gowy alawaýlaryň 10-sy çykarly. Emin agdalaryna we tomaşaçylara alawaýlaryň atlary, olaryň ýaşy, nesil ugy, ýesi baradaky maglumatlar ma'lum edildi. Bäsçiniň jemleş tapgaryna çykan alawaýlar belli bir nesil ugurlaryna degişirler. Milli içinatlygy ösdürmäge ulturlan bu bäsçik alawaýlaryň tohum arasylaryna saklanmagyna ul ýardam berýär. Bäsçik atmyşdyrylýan alawaýlar eýleriniň öwreden inliklerini tomaşaçylara görkezdiler. Alawaýlaryň köp sany jan köýleri, olaryň täsin, daşky keş bilen birlikde bäsçiň dowamyna görkezen başlanjanyklaryna ýokary baha berdiler. Kinoloň ustatlygy iti päsgeçiliklerden geçmegine gönüp durulmagyna jemlenýär. Şol päsgeçiliklerden geçilenle tiýlik we taýyklyk gözüňe tutulýar. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň Türkmen alawaýy atly kitabyna Türkmen alawaýynyň zanyna bar ukyplary halkymyzyň pekim paýhas baýlygyna öwrülip, iňen irki döwürlerden bäri ýaşaýar.
Türkmen alaba aýtları özbaşly milli medeniýetimiň aýrylmaz bir bölegi bolup durýar diýip belläp geçýärler. Türkmen halkynyň milli gymmatlyklarynyň biri bolan ajaýyp alabaýlaryň şan şöhraty belende göterilýär. Hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyň belleşýäli. Türkmen alabaýy dünýäniň iň gadymy itleriniň biridir. Merdana halkymyň göz gowunjy, genji hazinatydyr we milli mirasydyr. Ata-babalarymyz tarapyndan asarlaryň dowamyna kemal getirilip, tohum arasynda saklanyp gelen umumy adamlar gymmatlygyna öwrülen alabaýlarymyz yer ýüzünde bar bolan tohum itleriň arasynda iň naýbaşlarynyň biridir. Halk seçkiçiligi esasynda döredilip, uzak ýyllaryň dowamyna kämilleşdirilip gelen türkmen alabaýlarymyz halkymyzyň köňül gowunjydyr. Ansan bilen türkmen alabaýynyň arasyndaky dostluk we padarlyk gatnaşyklary nusrawy eserlerimizde de öz aýdyn beýany tapýar. Ata-babalarymyz ajaýyp alabaýtlaryňyzda güýçlüligiň, batyrlygyň, gaýdusuzlygyň we padarlygyň ajaýyp nişanlaryny görüpdirler. Türkmen alabaýlary gadymy topragymyzyň odratydyr. Mukaddes türkmen ojagynyň ýaraşygydyr, oragçysydyr we bahasyna ýetip bolmajak milli buýsanjydyr diýip hormat prezidentimiň türkmen alabaýynyň bayramy münasibetli garaşdy kemişleri bitarap ýurdumyzyň içine atlaryna, olaryň jan köýerlerine we mehriman halkymyza ýewren gutlagyna bellenýär. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzyň başlangyçlary we hormat prezidentimiň taýda tagallaryny netijesinde ýurdumyzda türkmen alabaýlarynyň dünýä ýüzündäki şan şöhratyny hasa belende götürmek, olary gorap saklamak we köpertmek hemde bu orda geçirilen işleri halkara derejede ösürmek boýunça häzirki döwürde ýurdumyzda giň meşgul çäreler amala asyrlýar. Alabaýlaryň taryhy gelip çykyşyny, häzirki günlere gelip ýetişini we aýratynlyklaryny almesasy öwrenmek boýunça ähli şertler döredilýär. Alabaýlaryň tohum arasylaryny gorap saklamak, dünýä ýüzünde giňden wagt etmek, welaýetlerimizde we Aşgabat şäherine gurulan merkezlerde türkmen alabaýlaryny ösürip ýetişdirmek hemde köpertmek, tohumçylyk seçkiçilik işlerini alyp barmak, ýurdumyzda we daşary ýurtlarda türkmen alabaýlarynyň sergilerini, bäseşikleri guramak, halkara türkmen alabaýlar asosiasiýasynyň öňünde durýan ilkinji nowatdaky wezipelerdir. Newtal alabaýlaryň öz boşly aýratynlyklaryny, galak käsetini hemde wepadarlygyny giňden dünýä ýaýmak möhümdir. Şunuň bilen baglykda bu ugry ýüretilen daşary hyzmatdaşlar bilen özara behwetli gatnaşyklary ýola goýmak we dowam etmek asosiasiýanyň esasy wezipeleriniň biri bolup durýar. Buňky şany bayram münasibetli geçirilen ýylyň türkmen edenmen alabaýatly halkara bäseşiginde oňatlaşan alabaýlar özleriniň başarnyklaryny görkezdiler. Newtal alabaýlaryň öz boşly aýratynlyklaryny, galak käsetini hemde wepadarlygyny giňden dünýä ýaýmak möhümdir. Şunuň bilen baglykda bu ugry ýüretilen daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen özara behwetli gatnaşyklary ýola goýmak we dowam etmek asosiasiýanyň esasy wezipelerini biri bolup durýar. Bäseşatnaşanlar türkmen alabaýlaryny ösürip ýetişdirmek we köpertmek, olaryň dünýädäki şan şöhratyny hasa belende götürmek boýunça döredip berýän ajaýyp mümkinçilikler üçin hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyz hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyza tüýsürekden hoşallyklaryny beýan etdiler. Soňra türkmen alabaýynyň daşky keşfini şekillendiriş we amaly haşam sungat eserlerine, neşir önümlerine, fotosuratlarda we teleýaýlymlarda çeper beýan etmek boýunça suratkeşleriň, heykeltaraşlaryň, halyçlaryň, fotosuratçylaryň, neşriýat işgärleriniň we teleoperatorlaryň arasyndaky dörejilik bäsişiniň ýeňjileri iglan edildi. Bäsişige Ustad halipalar bilen birlikde dörejilik ýoluna täze gadammasan ýaşlar matnaşdylar. Türkmen alabaýynyň keşfi şekillendirilen iň nipis haly, iň gowy çeperçilik şekli, iň gowy heykeli, şekli ýerleşdirilen iň gowy neşir önümi. Türkmen alabaýynyň batyr gaýlygyny açyp görkezýän telewizion sujet ugurlary boýunça iň gowy işler saýlanmalyny. Türkmen alabaýynyň şekilçi tilen nipis haly eseri döreden Türkmen alabaýatly haly eseri üçin Türkmen haly döwlet birleşiginiň Aşgabat çeper halyçylyk kärhanasynyň halyçysy Aytaç Oragulyeva hormat prezidentimiň adyndan ýadgarlyk sowgat hemde şahadatnama gowşurly. Bäseşiň ýeňjisi hormat prezidentimiň hemde gahrman arkadamyza alkyş sözlerini beýan etdi. Meniň durmuşymda şuň iň şatlykly günleriň biri Safer paýyny almak meser etdi. Safer paýyňyz üçin köp sag bolun. Gahrman arkadagly gahrman serdarymyz
Biz halçylarymdan beýlekde siziň täkim paýhasyňyz bilen ösüp örňöýän watanymyzyň wagty sökmünde owadan binalarymyzyň türkmen milliliklerimizi öz nefis hallarymyza siňdirip halk köpçüligine ýetirmekde, dünýä ýaýmakda öz goşandymyzy, goşjokdygymyzy size ananlar ýaz. Gahrman arkadağımız, arkadağlı gahrman serdarımız. Siziň ömrüňiz uzak, janyňyz sag bolsun. Halk behfitli, yurt ähmiýetli tutýan tutumly işleriňiz elmi dama rowaşlyklara weslensin. Soňra türkmen alawaýatly surat eseri üçin Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň şekillendiriş sunugaty fakultetining naqqaşylyk kafedrasynyň muallimi Batyrgelli Siddiqow hormatly prezidentimiň adyndan sowgat hemde şahadatname gowşurly. Muallim bu gowşurylan sylyk üçin arkadaly gahrman serdarymyza hemde gahrman arkadamyza alkyş sözlerini beýan etdi. Gahrman arkadağımız, hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman serdarymyz. Sizi Türkmen alawaýynyň baýramy münasibetli tüýs ýüregimden gutlaýaryn. Türkmen alawaýynyň baýramy münasibetli geçirilen döretçilik bäsleşiginde Türkmen alawaýy atly naqqaş eserim bilen ýeňji bolmak wagty maňa hem meýesser etdi. Meniň çeken zähmetime ýokary baha bermeňiz bilen siziň şah serpaýyňyza münasip boldum. Ajaýyp şah serpaýyňyz üçin size köp sag bolsun maýdaryn arkadagly gahrman serdarymyz. Biz sunugat işgärlerine döredip berýän giň mümkinçilikleriniz üçin Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyz, hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman serdarymyz siziň janlaryňyň sag, ömrüňiziň uzak, il yurt bähfetli tutýan tutumly işleriňiziň elmi dama rawaj almagyny arzu edýän. Bayramyňyz gutly bolsun. Soňra edelmen türkmen alawaýatly heýkel eseri üçin Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň şekillendiriş sunugaty fakultetiniň heýkeltaraşlyk kafedrasynyň 2-nji ýyl talebi Güljan Şöhratgelliýewa hormatly prezidentimiň adyndan ýadygarlyk sowgat we şahadatname gowşurly. Ol sowgat üçin hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hemde gahrman arkadamyza alkyş sözlerini beýan etdi. Gahrman arkadağımız, hormatly prezidentimiz, arkadaly gahrman serdarymyz, sizi ýurdumyzda toýlanýan türkmen alawaýynyň baýramy münasibetli tüýs ýüregimden gutlaýaryn. Täkim paýgas ummany, mawtum ulup Praga ýylyna türkmen alawaýynyň baýramy münasibetli geçirilen döretçilik bäsleşigine gorowçy atly heýkel eserim bilen ýeňji bolmak bagty maňa da meýesser etdi. Meniň döreden heýkel eserime uly baha bermeňiz bilen siziň şah serpaýyňyza münasip boldum. Meniň muňa begenjimiň, buýsanjymyň çägi ýok. Şu ajaýyp şah serpaýyňyz üçin talip ýüregimden köp sag bolsun maýdan. Gahrman arkadagymyz, arkadaly gahrman serdarymyz. Biz bagtyýar talip ýaşlara okumaga, öwrenmäge, döretmäge giň mümkinçilikleriniz üçin alkyş aýdýaryn. Şu ajaýyp pursatdan peýdalanyp gahrman arkadagymyz, hormatly prezidentimiz, arkadaly gahrman serdarymyz siziň janyňyzyň sag bolmagyny, ömrüňiziň uzak bolmagyny, il ýurt bähfitli, umumy adamzat ähmiýetli tutýan tutumly işleriňizde rowaşlyklaryň ýaran bolmagyny arzu etýärin. Köp sag bolun, gahrman arkadagymyz, arkadaly gahrman serdarymyz, bayramyňyz gutly bolsun. Soňra türkmen alawaýynyň baýramy münasibetli geçirilýän bäsleşiň dowamynda Türkmen alawaýlar atly neşir iş üçin Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň dizayn kafedrasynyň muallimi Ata Muhammed Ahmede hormatly prezidentimiň adyndan ýadygarlyk sowgat hemde şahadatname gowşurly. Muallim şah serpaýy üçin hormatly prezidentimize hemde gahrman arkadamyza tüýs ýürekden çykan alkyş sözlerini aýtdy. Gahrman arkadağım, hormatly prezidentimiz, arkadagy gahrman serdarymyz, sizi Türkmen alawaýynyň baýramy bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn. Türkmen alawaýynyň baýramy münasibetli geçirilen döretçilik bäsleşigine meniň hem senanamy 2024 atly eserim ýeňji boldy. Şah serpaýyňyz bilen sizi tüýs ýürekden gutlaýaryn. Wefaly inamdar Türkmen alawaýlaryny wasp etmekde bize döredip berýän mümkinçilikleriniz üçin Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyz, arkadaly gahrman serdarymyz siziň janyňyz sag, ömrüňiziň uzak, il ýurt bähfetli etýän işleriňizde rowaşlyk arzu etýärin. Soňra bir ýerde edelmen türkmen alawaýatly teleoperatorçylyk işi üçin Türkmenistanyň Döwlet Serhet Gullugynyň harby gullukçysy Edil Çary we hormatly prezidentimiň adyndan sowgat hemde degişli şahadatname gowşurly.
Harwagulukçy Şahyr Paýşin hormat prezidentimize hem de gahrman arkadamyza tüýs direkden alkyş sözlerini beýan etdi. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyz. Arkadagly gahrman serdarymyz, hormatly belen serkadawaşymyz. Hormatly dawara gatnaşçylar. Sizi Pekin Paýkas ummany magtym ulup ýylyna ata watanymyzda uludan toýlanýan şan şöhraty bütün dünýäde bolan Türkmen alawaýynyň bayramy bilen tüýs direkden gutlaýar. Anha Türkmen alawaýynyň bayram münasibetli geçirilen dörüzlük bätleşigine maňa hem ýeňji bolup hormatly belen serkadawaşymyzyň şa serpaýyna eýe bolmak bagty mesel etdi. Munuň üçin bizi şa serpaýylyň syýdyglap kalbymyza buýsanç bagyşlaýan Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagly gahrman serdarymyz hormatly belen serkadawaşymyza köp sag bolsun aýdýar. Alawaýa şan berip dogamat mirasymyzy arşa götüren Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belen başlary aman bolsun. Soňra Türkmen alawaý bayram münasibetli geçirilen ýylyň Türkmen edemen alawaý bäsişiniň ýeňjisi eglan edildi. Bäsişiň ýeňjisi Aquş atly Türkmen alawaý münasip boldy. Onu ösürüp içtiren hem de bu bäsişge taýarlan Aşgabat şäheriniň hususy içinat Kerimov halkara bäsişiniň ýeňjisine hormat prezidentimiziň baş bayragy Toyota Camry kysymly ýeňil awtoulagyň açar goşurly hem de ýürüýte medal, göçme kubok we diplom bilen syýrlanlarny hususy içinat gymmat bahaly sowgat we alawaýlary ösürüp içtirmek babatda berýän aýratyn ünsü üçin hormat prezidentimize hem de gahrman arkadamyza tüýs direkden hoşallygyny beýan etdi. Hem de döwlet başçymyza hem de gahrman arkadamyza berk jan saglyk alyp barýan işlerine ul üstünlikleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz şun ýeňjisi bolup siziň şa serpaýyňyza münasip bolun. Siziň şa serpaýyňyz üçin köp sag bolun. Gahrman arkadagly gahrman serdarymyz siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, tutumly işleriňiz rowaç bolsun. Şuňky bayramçylyklaryny hemmäňiz gutlaýan. Soňra bir ýerde hormat prezidentimiň adyndan goşurylan Şahyr Paý Toyota Camry kysymly ýeňil awtoulagy milli däp desturlaryňyza laýyklykda kabul edildi. Bäsişiň ýeňjileri ýerine ýetiren işlerini ýokary baha berileni üçin hormat prezidentimiz hem de gahrman arkadamyza tüýs direkden hoşallyklaryny beýan edip geljekde de Türkmen alawaýlarynyň şan şöhratyny artdyrmak boýunça anyp barýan işleri özleriniň derejelik eserleri bilen münasip goşakdyklaryny ananyrdylar. Olar döwlet başçymyza hem de gahrman arkadamyza bir jan saglyk uzak ömür ýurdumyzy hemme taraplaryny ösdürmek, halkymyzyň bagtyar durmuşyny öpçün etmek ugruna asyrly işlerine mundan meýlekde ul üstünlikleri arzu etdiler.